Ular şu Çangetlik ukalarımız berip atat, dostlarımız berip atat. Uşularga birinçiden deni-sooluk kalabız. Rahmat şunça eldi çakırıp, tuma ulak kılıp atışat. Kırgızdın hem bul ulağından başka nesi var ele? Güreşinden, ereğişinden başka. Allah Taala şunu bergen eken de bizge kesip kılıp. Şonuň üçin bugünkü ulak tınç ötsünde oturabız mı? Elleri gelip, tuğanlarımız gelip. Rahmat sizlerge şunça gelip şerde. Neme kommentarlar жазып, şu elge neme kılgana gara. Qancha yaşınızdan beri ulak çabasız? Men 16 yaşımdan beri çabam. 16 yaşımdan ulak çabam. Şu şerde çabap çoňoýgam. Mına şu yer men ona jerde koýbagam. Mına üstünki jogorky jurt bizge garaşdy jurt bolan. Sapka Soýuz malynda koýbagat elek. Münere gelip ulak çabat elek. Niýaga kurşapdyklar geletler, sagançylar. Buýaga şu kogart nark nemeler geletler, şu ýerde optum ulak çabat boçuk. Biz jaş bala elek. Naşı jaýla kultan bezdep ellerden jeri şu. Allah bergen jerde şu yer. Ukalaryňyzdy jetelep ulak çaptırıp juresizmi? Ha, Hudaga şükür ukalarym şu Qancha bir çabat. Biz 6 bir tuganbız. Bir kız, 5 ulubuz. Ukalaryňyzdyn bardygy çabat. Jo, mende ukalar, men en kiçinekey bolgam. Men akam baldary çabat. Akaňyzdyn baldaryny üretip Özüm bala çabat. Şu Yaxşı. Manas kalban, asıp baytay manas kalban.